Asmannaki ak kepter misali ak arzular gana daşsın uçsunlar. Agdy birlik, rızkıl, döwlet, bereket täze ýylda törümede geçsinler. Watanı mukaddes sayan yürekler. Goşgu bilen wasfan etseni yurdumyň. Şuglası ýüzleri nur bolup siňsen, erkin parlasyn ýaşyl tugumyz. Gelen döwlet, gel täze ýyl, töre geç. Taçaklaň bereket doğdu bolup gelip. Bir rızkal paýlan şu ne deňeç, ýyllaň has ajaby uğdu bolup gelip. Yaşlığın, joşunyň, söýgüň ýyly bol. Ykballar ýaşarsyn, açylsyn güller. Watan hakda, asudoluk bagyt hakda, joşsun durmuş hakda, saýrasyn diller. Täze ýylym, täze şöhrat, täze şan. Sen dünýäniň ynanyşmak ýyly bol. Arkadagdan taglim alan hoş nişan. Türkmenleriň dosy uzan eli bol. Dowtaryň owazy parahatlykydyr. Şükür wagşyň sazy ýaly hoş bolsyn. Piragynyň şygyrlary misali, köňüllere joşup gelen guş bolsyn. Gel täze gel, aýdym ýaly ýaýyl sen. Türkmen owadyny türkmen heňinde. Mukaddeslik hakda çoşdun yürekler. Beýiklik ýok, ata ýurduň deňinde. Kiň amlaryň, kiňi wadyr ýyllarda, baharlaryň demi wadyr ýyllarda, arkadagly serdar bilen joşalan, bagtyýarlyk jemi wadyr ýyllarda. Hoş geldin diyara, salam täze ýyl. Beýik maksatlara götersen, eziz arkadagyň päkim paýkasyn, nesillere ilham bolup yetirsen. Gel täze ýyl, geýde derbaply basyň. Paýhas paýly, ulus ile diyara. Munna danalyga sarpa goýulýa, akyl bilen ferurulýa hyýala. Bu illerde arka dağlı serdarın pähmi bilen yoda yolu birige. Aydın bilen, ovaz bilen, heň bilen täze ýyla şatlyk bilen ýerilýä. Täze ýyl gowşursun ýar-ýara, bagtyňyz meňzesin ap-akçy gara. Bir-birege süýçi sözler sözlensin, hoş sözler mudama gelsin zywana. Parakatlyk, ananyşmak taglymyn yer ýüzüne maglum etdi halkymyz. Gel täze ýyl, asudalyk alyp gel. Ýaşyl tuğdy, parlap tursyn bagtymyz. Äno, müň ýyllyklardan gözbaş alan medeniýet. Arka dagly serdarmyzyň peşkeşi. Tarih bilen şu günüme siýahat. Bolsun täze ýylyň gowun teşwişi. Hakyda gowkar gowunlöňdüri. Türkmençilik saglyk bolsun el bilen. Türkmen halkyň milli lideri üçin arzular edilsin ulus el bilen. Hemişelik bitaraplyk 30 ýyl ýübiley toýunyň şanyny bu ýyl. Agly birlik baş buýsanjy türkmeniň parahatlyk jiger janydyr bu ýyl. Täze ýylymyz gutly bolsun. Täze ýylymyz gutly bolsun. Ýylyň parlak ýyllady. Assalamu alaykum, mehriban tomoşaşylar. Salam, hormatly mehmanlar. Berqarar döwletimiziň täze ýamynyň galkynşy döwründe Türkmen halkynyň milli lideri, gahryman arkadagly gahryman serdarymyzyň saýasynda diyarymyzda toýlary, bayramlar ulaşýar. Gözel ülkemizde şirin owazly aýdym sazlar belentden ýanglanýar. Elbetde diyarymyzda toýulaşyp gelýär. Şol şatlykdan, joşgundan ola toýlan biri bolsa, täze ýyl bayramy. Täze ýyl bayramçylygyň bosagosyna bolsa, her ýyl däp bolşy ýaly ýylyň parlak ýylydy bäsejil hem zemlenýär.
Türkmenistan'ın Medeniyet Ministerliğinin, Türkmenistan'ın Matumuladnaqı Yaşlar Guramasının Merkezi Kengeşinin, hem de Türkmenistan'ın Televizyon, Radyo Yaplaşıklar ve Kinematografi Varadaqı Devlet Komitesi'nin bilelikte geçirgen estrada yaş aydımçılarımızın şeyledi höwesçön aydımçı yaşlan arasındaki bu betleşik yurdumuzda meşhur şeyledi in köp öwürlüp dinleyen aydımçılan ehlisini bir yere cemledi. Elbette. Bu bäteşiň maksady hormatly prezidentimizin zekinni ýaşlar ýüze çykarmak baradaky tawşyryklaryna laýyklykdy. Estrada aýdymçylaryň, höwesçüň aýdymçy ýaşlaryň zekinlerini ýüze çykarmakdan, geljekde olaryň sunuňyt äleminiň ussat ýyllary bolup ýetişmeklerine şert döretmekden, şeýledi Türkmeniň milli aýdymsa dünýäsini hasam baýlaşdyrmakdan hemde ýurdumyzyň ussat ýyllary bolup ýetişmeklerden barat. Muhammed Aral, Mehriban Eýleşler, ine bunum ýylyň parlak ýyldysy 2024 bätleşiginiň jemleýiji tapgyry. Şuň siziň gowurun şeýlede saýlap dinleýän aýdymçylaryňyň ählisi şu sahnamyzda ýylyň parlak ýyldysy adyna eýe bolmak üçin özara bätleşerler. Selvi, biz bäteşigimiziň başynda Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadaşymyzy, watanymyzy aýdym ýollarda ak geljege tarap alyp barýan arkadagly gahrman serdarymyzy, bütün Türkmen halkymyzy, siziň her biriňizi täze 2025-nji ýyl bilen tüýüs ýörekden gutlaýar. Täze ýyl, täze üstünlükleň, täze ösüşleň bagtyň ýyly bolsun. Oy gahrman arkadagly gahrman serdarymyzyň saýasynda täze 2025-nji ýylda da Türkmen halkymyza toýly günler ýar bolsun. Goý asuda watanmyzy ösüş ýollary bilen aýdyn gelejege alyp barýan, halkymyzyň at awraýyny arşa götürýän milli liderimiz gahrman arkadagly gahrman serdarymyzyň janlary sag, ömürleri uzak, belent başlary aman bolsun, beýik işleri rowana ýollarda rowaşlyklary betlensin. Mehriban eýleşler, hormatly tomoşaçylar, ine şeýli ýagşy arzuwlar bilen ýylyň parlak ýyldysy 2024 bäteşiginiň biz jemleýiji tapgyryna başlaýar. Ýöne selvi bäteşigimizde ilkinji bolup çykşyjak aýdymçymyzy biz sahnamyzda şagyrmadan öňürtü. Biziň şu günkü bayramçylyk dabaramyzyň bir hormatly mihmanlary bar. Kimlerdir öýdýän? Men pikirimçe, Mehriban eýleşlerimiz biz bilen razy eýleşer. Elbetde olar täze ýylmadyň boşlukçylary bolan Aýaz baba hemde Garpamyk. Onu el çarpışmalaryň aslynda biz Aýaz baba bilen Garpamyky sahnamyzda şagyrýar, bayramçylyk arzuwlaryny beýan ederler. Hormat bilen salam Aýaz baba, salam Garpamyk. Bätleşigimizde Aýaz baba sizi hoş gördük, Garpamyk sizi hoş gördük. Täze ýylyňyz gutly bolsun. Çok sağ olun. Assalamu alaykum mehriban adamlar, hormatly mihmanlar. Siziň hemmeňizi täze 2025-nji ýylyňyz bilen tüýüs ýürekden mähirli, gyzgyn gutlaýar. Size can sağlyk, uzak ömür, işleriňizde ulul üstünlükleri tüýüs ýüregimizden arzu edýär. Biri şeýle esretli zamanında ýaşadýan gahrman arkadagly gahrman serdarymyzyň janlary sag, ömürleri uzak, belent başlary el müdama aman bolsun. Oy gahrman arkadagly gahrman serdarymyzyň täze ýyllary gutly bolsun, arsgally, bereketli bolsun. Bizemine Muhammed Arat Helvi bu çağacıklar gutlamana barýadykda Garpamyjym bilen ýylyň parlak ýyldysy bätleşine gatnaşýan aýdymçylarymyzdan gutlalyp soglaýdyk. Mehriban aýdymçylarymyz, size de ulul üstünlükleri tüýüs ýüregimizden arzu edýär. Janyňyz sag bolsun, berçeňiz diňe ogluk bolsun. Täze ýylyňyz gutly bolsun, mehriban adamlar. Garpamyjym Anğaydım henem bu halifalary mehriban halkymyzy sunňa diýişgärlemidi täze ýyl bayram bilen gutlap berýärdim.
Salam mehriban adamlar. Yetip gelen 2025-nji ýyl täze ýyl bayramçylygyňyz gutly bolsun. Gahrman arka dağımyzyňam, arka dağly gahrman serdarymyzyňam janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun. Alyp barýan işleri elmidama rowaç bolsun. Yetip gelen 2025-nji ýyl täze ýyl bayramçylygy gutly bolsun. Ähli ýylyň parlak ýylyna gatnaşyjylarym üstünlükler ýar bolsun. Köp sağ olun Aýazy baba, garpamyk. Arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Bizem siziň arzuwlaryňyza goşulýas. O indi ýa selbi men ýa gördüm şo ýerde Aýazy babaň sowgatdan dolu haltasy bar. Şoň üçin Aýazy baba sowgatlaryny gowşurmak üçin biz kän saklaman Aýazy baba bilen garpamyky sahnamyzdan ýollaly niýetler getiren çağajyklamyzy sowgatlaryny bayramçylyk sowgatlaryny gowşursun. Aýazy baba garpamyk bize de aýratyn sowatçy goýansyňyz da. Bizimki şo ýerde goýup gideň Aýazy baba bolýar. Owa bu goýup goýaň bayramçylyk gutoran alar. Täze ýylyňyz gutly bolsun. Ine merhaban ýylaşlar, hormatly tomoşaçylar, Aýazy baba bilen selbi ýa-ni garpamyzyň arzuwlaryna diňledik. Indi bolsa bäteşimizde ilkinji bolup çykyş etjek aýdymşyň aýdymdan diňleýeli. Ýoksa da bäteşimizde ilkinji bolup haýsy aýdym çykyş edýär. Ine bu sowala jogap almak üçin biz häzir Muhammedoraz söz nowatyny kärdeşlemede geçireli. Kärdeşimiz onu aýdymşymyzyň ýürek arzuwlaryny, täze gutluklaryny beýan etdirip biziň sahnamyza ýollarlar. Hemde kimdi bilen tanıştırarlar. Awa kärdeşler söz sizden. Hemra salam. Biz sizi hoş gördük. Hemra, size bir soragym bar. Durmuşda size nämeler Hemra? Durmuşda ma erzellik, şowluluk maksada okul. Onu bizem saň hazır sahnada adyň ýaly bir näçe şowluklyň hemra bolmagyny arzuw edýäs. Sag ol. Hemra onu sahnada da garaşýar. Başlasın. Halin duyur Türkmenim. Dağlarının ayazı ovalıma hep koşar. Yanına yağmur yağsa yaylaları buldozer. Sen il bilir. Ey toy toylasa toyuna konop gelir illeler. Alvasın diya ne derdin geci sayrakır diller. Beş velayet beş doğun bir bağtaya Türkmen.
vasfını sayrar. Eder vurun devleti devam edyar Türkmenin. Varımız safir dilim vatan vasfını sayrar. Eder vurun devleti devam edyar Türkmenin. Kahraman Serdarlil bir bağtayar Türkmenin. Deş velayet deş doğun bir bağtayar Türkmenin. Teşne köngüllere teselli berer. Türkmenin aydymy, Türkmenin sady. Ruhun galkındırar, göğü götürür. Türkmenin aydymy, Türkmenin sady. Ine görüşüme diýil Selbi, hemmemeden bilýäs, Türkmen halkymyzyň bir hiç bir ýurdunka, hiç bir döwletünke meňdemeýän özüniň milliligi bilen, şirin owazlary bilen tapawut oynýan Türkmen aydymdyr sadlary bar. Ine şeýle aydymnyň birinem şu wagt Hemra Nuri ýerine ýetirdi. Hemra biz köp sawalsyny aýdýar. Mahmaly wazyňyz belenten ýanglansyn Hemra. Ýöne bugünkü ýylyň parlak ýyldyzy adyna eýe bolmak üçin biz ilki bilen halifalardan soramaly. Hemraň aýdymy ýerine ýetirşi göwnlerine yaradymka? Dogrusy Hemraň aýdymy ýerine ýetirşi men göwnüme ýarady. Ýöne Selbi häzir şu ýerde biz Hemra haýyş edýäs. Bähteşimiziň şerti boýunça ikinji aýdymy ýerine ýetirip berse, ondan soňra halifalarymyzyň maslahatlary bilen dowam ederiz. Ona eger mümkin olsa halifalarymyz Hemraň sesini has taqiq eşderýäli sassız ýerine ýetirip beräýsin. Elbetde. Hemra Ey yar paparayın onardına başına gelip başına o dağda varmaran yare yaman veyrende ay uzak derler uzu yare dağın başında ey o dağda varmaran yaman veyrendi. Görýänmi? Türkmen halk aýdymy ýanglananda her bir adam gönlüň gön hiňlenip başlaýar. Sebäbi Türkmen halk aýdymlary bir Türkmen halkymyzyň bir kalbynda, aňynda, ýüreginde ýaşaýan aýdymlar. Indi häzir mehriban tomoşaçylar edidileşip Hemraň ýerine ýetiren aýdymyna bir halipa syýynlaryny, halipa maslahatlaryny bermek üçin hemde täze arzularyny beýan etmek üçin biziň bayramçylyk dawramyzy bedäp oturan halipamyz Türkmenistanyň hormatly İlyas Şolsoy Türkmenistanyň halk artisti halipa Atagelli Garyagdyýew söz geçirýär. Halipa täzeligini gutly bolsun. Salam gadyrly dostlar. Ömrüňiz uzak bolsun, janyňyz sag bolsun. Ýetip gelen täze ýyl bayramlaryňyzda gutly bolsun. Her bir maşgalada saglyk dowam etsin. Hawa ojaklaryňyz abadan bolsun. Naşun kun her bir adaty bolşýaly. Her ýylda şolary ýylyň parlak ýyldyzy taýlaýatda. Hemra gaty bu gowy Türkmen aýdymlary aýtdyň, gowy aýtdyň, gowy sesiň bar eken. Hawa ýene biz size bara bir üstünlükler arzu edýär. Şol aňyrdan könülden gelýän däpde sur bilen gelýän aýdymlara senem azyjyk bir zatlar goşmaly, öwüşkün bermeli. Tol öň aýdymlary öň köýälik edip aýtmaly, ýüregiňde joşkun bolmaly. Hökman bir zatlar goşmaly. Ana şonu sen hakyky aýdymçy bolýan, hakyky Hemra bolýan. Sen ýa-ni halk aýdymlary aýdýanyňa bir gownyat, begeniyat, janyň sag bolsun, gelecekde bu lokal üstünlükler arzu edýär. Sag bolun. Anha ýylyň ahiri ýetip geldi-de. Pähim paýhat ummany magtum bolup Praga ýylymyzda bir näçe täzelikler boldy biziň ýurdumyzda. Bir näçe özgörüşlikler boldy. Biziň ýurdumyzda ýene bir beýik şäherler emele gelýär. Şu aslan aňyrsynda arka dagly serdarmyz bar. Biz gaty gownyat ýurdumyzyň ötüşinde gownyat. Biziň gelecegimiz üçin, gelecekki nesillerimiz üçin edilýän zatlary biziň hasam depemiz göýük dirýär. Pursatdan peýdalanyp gahryman arka dagymyzy, arka dagly gahryman serdarmyzy çyn ýürekden gutlaýar.
gelecekde yine belent üstünlükleri yetmeklerini arzu edýär. Olaryň janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun. Çok sağ olun Halipa, yaxşı arzularınız hasıl olsun. Bizim toylarımızın, davaralarımızın bedeli bolup törümüz, bedememiz tüysürekten arzu edýär. Häzir bolsa, bizim bätleşige gatnaşýymyz Hemran aýdym ýerine ýetirişine baha bermek üçin Türkmenistanyň halk artisti Halipamyz Toýguly Jepbarow söz nowatyny geçirýär. Assalamu alaikum kardeşler. Hemrajan meni ikinci gedek tolunmalı bolýan senin üçin. Çünkü Yaňlan diyarında gatnaşanda da men kaptanına oturulmen sandıra oturupdym ol edil şunem şo ýagdaýa düşdüm. Eýsende sen tüweleme öňküden has ösüpsiň, öňküdenem has şowhully aýdýan. Üstünlük müdam Hemran bolsun. Türkmenimizi arşa götüren milli liderimiz Gahrman Arkadağımıza şeýle hem peder ýoluny dowam edýän Arkadağı Gahrman serdarynda tüý sürekden sag bolaýdyan Gahrman Arkadağımyzyň, Arkadağı Gahrman serdarymyzyň işleriniň hemeşe rewaçlyklary ýaran bolmagyny tüý sürekden arzu edýän toýlarymyz toýalaşsyn, has bilen septikleri etmek meýesser etsin. Täzeýiniň adam gutly bolsun. Köp sağ olun Toýguly Halipa, arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Bizem sizi ýene bir ýola täzeýil bayramymyz bilen tüý sürekden gutlaýas, alyp barýan Halipa şagirtlik ýoluňyzda da üstünlükler arzu edýär. Sağ olun Atayel Halipa, Toýguly Halipa. Bide şular ýalak ul sahnalarda Halipalaryň öňüne çykyş etmek bagty meýesler etdi. Bu zatlyň fakatyny duran Gahrman Arkadağymyza, Arkadağı Gahrman serdarymyza köp sag bolsun maýdyan. Ýene bir gezek täzeýiliňiz gutly bolsun. Köp sağ olun. Hemra, bizem siň arzuwlaryňyza goşulýar. Selbi onu biz ýylyň parlak ýyldy bäteşiginde Hemra Nuruýew üstünlük Hemra bolmagyny arzuwlap sahnamyzdan ýoldaýar. Sağ olun Hemra. Muhammed Aradyny ilkinji çykyş eden aýdymçymyzy dinledik. Ýöne sahnaň arkasynda öz nowatyna garaşýan, tolgunyp duran başga da aýdymçylarymyz bar. Tolgunman durmalyk selbi mümkin näl. Sebebi bugün ýylyň parlak ýyldy bäteşigini jemjemlenýär. Şol 10 sany ýyldy aýdymçylarymyzyň içinden has parlagy saýlanýar. Innek aýdymçy, çykyş etjek aýdymçymyz ýylyň parlak ýyldy adyna eýe bolmak üçin dalaşgar aýdymçymyzy elan etmek üçin bizin Kardeşimiz var. Kardeşimize yeni bir ýola biz söz geçirýär. Kardeşler söz sizden. Merhaban tomoşaçylar, biz bäteşigimizi şowhun bilen dowam edýär. Uduk Cemal, şu bayramçylyga täze ýyl arsasynyň gatul täsiri bar. Ol hasam bayramçylygy gözelleşdirýär, hasam bir şowhunny görýär, şowhun goşýar. Elbette hoş geldi. Täze ýyl arçasynyň biziň el telefonumyzda da gaty uly täsiri bar. Ya düşünmedim, el telefonu näme täsiri bar? Meselem, ählimiziň telefonlarymyz täze ýyl arçasynyň suratlaryndan dolýar. Ha, diýmek sen täze ýyl arsasyna surata düşmeýän gowurýaňda. Hawa, edil şu ýylyň parlak ýyldy telewätleşigini alyp barmak gowurşym ýaly gowurýan. Bolýa, Uduk Cemal, gel onu bäteşigimize inneki gatnaşyjy mihmanymyz bilen tomoşaçylarymyzy tanış edelim. Elbette, ine Begül ýaly Mahmal owal aýdymçymyz Begül Maşadowa. Hana Begül'ün öýdem gelýär. Begül hoş gördük. Bayramyňyz gutly bolsun. Owazyňyz datly bolsun. Sağ olun. Sizin bayramyňyz gutly bolsun. Ýetip gelen täze ýyl hemmelere düşümleli bolsun. Onu biz bäteşigimizi Begül size üstünlük arzu edýär. Ermidama şogullyklaryň ýar bolmagynyň tüý sürekden bayramçylyk gününe arzu edýär. Hawa sağ olun. Şu fırsatdan peýdalanıp ýetip gelen täze ýyl bayramçylygy bilen ähli türkmen halkymyzy, Gahrman Arkadağymyzy, Arkadağı Gahrman serdarymyzy tüý sürekden gutlaýan, goý olaryň janlary sag bolsun, tutýan tutumly işleri elmidama rowaj alsyn. Arzuwlaryňyz hasyr bolsun. Sahnamyz Begül size garaşýar. Merhaban tomoşaçylar, sahnamyzda Begül Maşadowa garşylalyň.
ayranlar yakınırağıy, asıl arzuun pırağıy, erkin yurdum Türkmenim, saç yarışın çırağıy, ayranlar yakınırağıy, asıl arzuun pırağıy, erkin yurdum Türkmenistan. Yüreğim sen adına, şaşıklardım adına, canım vatan. Alkış aydiyat şanına, arkada ağlay serdara canım vatan. Yüreğim sen adına, şaşıklardım adına, canım vatan. Alkış aydiyat şanına, arkada ağlay serdara canım vatan. Yeken sepkitlerimiz uli, juda ajab hakkın yoli, tirsegine kalpırağıy, erkin yurdum Türkmenim. Yeken sepkitlerimiz uli, juda ajab hakkın yoli, tirsegine kalpırağıy, erkin yurdum Türkmenistan. Yüreğim sen adına, şaşıklardım adına, canım vatan. Alkış aydiyat şanına, arkada ağlay serdara canım vatan. Yüreğim sen adına, şaşıklardım adına, canım vatan. Alkış aydiyat şanına, arkada ağlay serdara canım vatan. Yüreğim sen adına, şaşıklardım adına, canım vatan. Alkış aydiyat şanına, arkada ağlay serdara canım vatan. Yüreğim sen adına, şaşıklardım adına, canım vatan. Alkış aydiyat şanına, arkada ağlay serdara canım vatan. Parlak yılladı, yılın parlak yılladı. Begül Maşadowa köp sağ bolsun aýdýas, ýerine ýetirip beren aýdym üçin Selbi. Görýäň biziň döwrümüziň waspçylary şeýle cennet ýaly owadyn ýurdumyzyň waspyny özleriniň aýdymlaryny, saatlaryny ol joşun bilen beýan edýärler, ýerine ýetirýärler. Şeýle asuda ýurtda aýdym saatly watanyny ýaşaýan her bir insan iň bir bagtly insanlaryň biri. Dogry dämi? Elbette, laytada dörözlük insanı olup, şeýle ajaýyp zamanada joşmazlyk, watanymyzy wasp edýän aýdymlary ýerine ýetirmezlik asla mümkin näl. Elmadama asuda ýurdumyzda, parahat watanymyzda şeýle joşunly aýdymlary ýanlanyp dursun. Bägül adyňyza münasip sesiňiz bar, owadyňyz bar, köp sag bolsun aýdýas, ýerine ýetirip beren aýdymyz üçin. Ýöne häzir biziň mehriban tomaşaçylarymyz, hormatly halipalarymyz siziň sesiňize hasam owadanlygyna göz ýetirer ýaly, sasydan bir aýdym ekinlent beraýsaňyz. Gül yakany, güllek boyuna da kançağın yatla meni. Gıylar bilen can akşam seyle, gıylar bilen can çıkan çağın yatla meni yar. Akşam seyle, gıylar bilen can, akşam seyle, gıylar bilen can çıkan çağın yatla meni yar. Köp sağ olun Bägül. Muhammed Orad görýäň şu aýdymyň nähili gudratly güýçdigini Bägül aýdymyny aýdyp başlady. Olin dinleýijilerimiň ählisi oýa batyp ýaşlygyny ýatladylar aýdýan. Häzir Bägüliň aýdym ýerine ýetirişine baha bermek üçin biziň owadan mahmal sesli zenan aýdymçymyz bar. Şu biziň her bir toý bayramlarymyzda owadan sesi bilen konsertlerimizi bezeýän Türkmenistanyň halk artisti Sahy Dursun Hojakowa söz nobaty sizden. Ana asuda asmanly parahat ýurdumyzda şugun hemmämiz agdy birlikde bir taçaň başyna jem bolup biziň şu täze ýylmyzyň täze ýyl şatlygyna şatlyk goşýan şeýle ajaýyp bäsleşigin
ajaýyp pursatlaryna şaýat bolup otyrs. Ana Bägül Maşadowa hakda aýsak, töweleme bi Maşadowalyň maşgalasy, sungat maşgalasy. Senne bir tebigatyň üýtgeşik sowgady bar. Olam seniň şeýle owadan ajaýyp owadyň sesiň. Sana şeýle bir tebigat owadan ses owad içilipdir. Şu ses bilen hemişe biziň şu halkymyza, ýurdumyza, watanymyza bir sungadyň bilen, aýdym sadyň bilen hyzmat edip şatlyk paýlap gezmeňi arzu edýän. Men hemişe de ýaş aýdymçylaň, aýdymçy gyzlaň gelinleň içinde sen sesiňe, owadyňa ýerine ýetirişiňe hormat goýan, hemişe sen gowy aýdymlaňy dinleýän, sende gelecek bar, sen hakykatdan bir türkmen sungadyna goşan goşmaly zenan, halkymyza, watanymyza aýdym sadyň bilen, sungadyň bilen hyzmat edip, şu sungadyňy halk bilen, watan bilen paýlaşmaly zenan. Sana şu pursatda sunga dälemine, şu ajaýyp bätleşikde ullakan üstünlükler arzu edýän, goý hemişe ýoluň ak bolsun. Şu ajaýyp owadyň hemişe bir dünýäň sahnalarynda, ýurdumyzyň ähli künjeginiň sahnalaryna bilentden ýanglanyp dursun. Bize şular ýaly ajaýyp durmuşymyzy, şeýle ajaýyp pursatlary peşkeş beren gahrman arkadağımıza, arkadağly gahrman serdarımıza köp sag bolsun aýdýan, goý janlary sag bolsun, belent başlary aman bolsun. Şu halkymyzyň bir işlerli durmuşda, agdy bir bagtly, bagtyar durmuşda ýaşamak üçin alyp barýan tutumly işleriniň hemişe rowaj almagyny arzu edýän, täze ýylyňyz gutly bolsun, düşünli ýyl bolsun, her bir türkmen ojagyna, türkmen taçana Arsgal döwlet agdy birlik bagyt getirsin. Köp sag bolun. Arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Bidem size sonuňa dörüjlük äleminde diňe üstünlikleri arzulaýar, şerin owadyňyz hemişe ýurdumyzyň toý bayramlarynda ýanglanyp dursun. Indi Selvi, aramyzda mihmançylykda oturan Türkmenistanyň at gadanyň artisti Beýmurat Anamrat sözü geçirýär. Hemmeňize salamu alaykum. Hormatly halipalar, hormatly mihmanlar, hormatly bätleşige gatnaşyjylar. Pähim paýhas ummany magtumul Pragy ýyly ine her birimiziň aňymyzda ýatdan çykmajak ýakymly pursatlary ýadymyzda goýup jemlenip barýar. Magtumul Pragynyň 300 ýyllygy münasibetli bir näçe halkara forumlar geçirildi, bir näçe döwlet derejesindäki çäreler geçirildi. Şolaryň çäklerini Magtumul Pragynyň 300 ýyllygyna hem şafer paýna münasip bolmak bagty maňa da meýesser etdi. Şu pursatdan peýdalanyp biziň sunumadymyzyň hak howandary türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadağymyza belent mertebeli prezidentimiz arkadağly gahrman serdarymyza köp sag bolsun aýdýan janlar sag bolsun, ömürleri uzak bolsun, belent başlary aman bolsun. Bägül siziň ýerine ýetiren aýdymyňyz hem siziň sesiňiz bilen saglaşykly ören gowy ýerine düşüpdir. Aýdymsaz toplumyňyzda, aýdymsaz hazinasyna şular ýalak aýdymlaryňyzyň kän bolmagyny tüýsüregden arzu edýän, hem de şu bätleşikde size üstünlük arzu edýän. Şu bagtly pursatdan peýdalanyp, türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadağymyzy, arkadağly gahrman serdarymyzy, ähli türkmen halkymyzy şu ýetip gelen täze ýyl bayramçylygy bilen tüýsüregden gutlaýan. Täze ýylyňyz gutly bolsun. Arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Köp sag bolsun aýdýas Beýmurat. Siziň joşuny owadyňyz hemişe owadan ýurdumyzyň toýlaryny, şular ýalak bir owadan owaly sahnalaryna ýanglanyp dursun. Köp sag bolun maslahatymyza. Yetip gelen täze ýyl bilen ähli türkmen halkymyzy, gahrman arkadağymyzy, arkadaly gahrman terdarymyzy tüýsürekden gutlaýan täze ýylyňyz gutly bolsun. Sag bolun, üstünlük ýaranyňyz bolsun. Iň solgunurjy pursatlar öňümizde, şoň üçin sahna arkasyna garaşmagyz gaýş edýär. Köp sag bolun. Mehman ileşir, hormatly tomoşaçylar, bizi bolsa ýylyň parlak ýyldyzy 2024 bäsirçimizin jenmeji tapgyryny dowam edýär. Selvi, Häzir inniki çykyşacak aýdymçymyzy, ýaş zehinimizi tanıştırmak üçin biz söz nowbatyny Mehriban kardeşlerimize geçirýäs. Kardeşler, söz sizden. Kemal,
Bugün nirek baksan aydım saat, nire seretsen şatlık. Qurban Nazarov mehman ileşer aydım aydiya. Dursana, Kemal sen neme diyen şmat? Sen nidin aşma şat Qurban Nazarov aydım aydiya di. Şatlıgam aydım aydır, yönemin şatlık bolsun necek boldum. Şatlık bolan yerinde şatlık Qurban Nazarov'a var. Ne olan bizden yanımızda? Şatlık Qurban Nazarov. Şatlık salam, hoş gördük. Salam. Täze kutlu bolsun şatlık. Hawa sağ ol. Hemmemiz bile olsun. Yetip gelen täze ahli Türkmen halkymyzy, Gahrman arkadağımyzy, arkadağı Gahrman serdarmy tüýsüregimden gutlayan goý 2025-nji ýyl ahli her ojagy şowkun getirsin. Şatlık. Bugün dästeşigimizde öz adyňyz ýalyk şatlyk aýdym getiresiňiz diýip pikir edýär, şeýledimi? Hawa şatlyk şowkun aýdym getirdim, başardygymdan hem ýerine ýetirip bereň. Ona şatlyk. Bizem seni adyň ýaly şatlyk şowkun bilen sahnamda çagyrýas. Lelem sana seyredip Arı gözüm doymadı Minne dören bu sevgi Ayam hat yazıyıp koymadı Lelem sana seyredip Arı gözüm doymadı Minne dören bu sevgi Ayam hat yazıyıp koymadı Ayam gelsin yanıma Ayam barış yarın Ayam gelsin yanıma Ayam barış yarın Eline dönen bu sevgi Ayam hak yazıyıp koymadı Eline dönen bu sevgi Ayam hak yazıyıp koymadı Mine seni söylerim Sözümde duracağıma Ayam sana vardı bir yarın Parti verme gözül gıyır Mine seni söylerim Sözümde duracağıma Ayam sana vardı bir yarın Ayam gelsin yanıma Ayam barış yarın Ayam gelsin yanıma Ayam barış yarın Sözümde duracağıma Ayam sana vardı bir yarın Sözümde duracağıma Ayam sana vardı bir yarın Ayam gelsin yanıma Ayam barış yarın Ayam gelsin yanıma Ayam barış yarın Sözümde duracağıma Ayam sana vardı bir yarın Sözümde duracağıma Ayam sana vardı bir yarın Yılım parlak yılladı Parlak yılladı Yılım parlak yılladı Indi şatlyk biz size köp sağ bolsun aýdýar. Ikinji aýdym odam ýerine ýetirip berdiň. Halifalaryň dörejiliginden ýerine ýetirip beräň.
Ul höwes bilen dinleýäs, ondan soňra halipalamyzyň maslahatlary bilen dowam eder. Göçdü köňlüm meňdilime yetişdi. Qalmaralım Silvin yadım can qalini. Belent belent dağlar arağa düşdü. Qalmaralım Silvin yadım can qalini. Belent belent dağlar arağa düşdü. Qalmaralım Silvin yadım can qalini. Şahsyň ýerine ýetiren ýekelikde sasyzam aýdymny dinledik. Indi bolsa halipalarymyza nowbat geçirýäs. Biziň Usat Zenan aýdymçymyz bir sahna çykanda sahnamyzy gözel libaslary bilen bezeýän Türkmenistanyň atgadan artisti Jahan Tagıyewa söz nowbat sizden. İlk bilen şu ähli oturan halipalamyzy, ähli dörejilik işgärlerini hemmäňe şu ýetip gelen täze bayramçylygy bilen gutlaýan, goý 2025-nji ýyl her bir adama bagyt getirsin, jan saglyk getirsin, ýüregindäki arzularyna ýetirsin. Ene şuň biz iň bir üýtgeşik owadan bäsleşikleň biri 2009-njy ýylda Gahrman arka dağımyzyň ihlasy bilen döredilen bäsleşigimiz ýylyň parlak ýylda bäsleşigini ene hemmämiz halipalarymyz bilen hemme sunugat ustatlarymyz bilen gatnaşyp otyrys. Elbetde şu bäsleşige her ýylym sabarsyzlyk bilen garaşýan şeýle gyzykly owadan bäsleşige. Ine şuň biziň bir näçe ýaş aýdymçylarymyz, ýaş zehinlerimiz ine şuň şu bäsleşige gatnaşmana geldiler. Ine şuň şatlyk Gurban Nazarow aýdymçy ýigidimiz ine aýdymlaryny dinledik şatlygyň. Türkmen owady teleýaýlymyna şatlygyň hemme aýdýan aýdymlaryny, şekile geçirýän aýdymlaryny dinleýän şatlygyň arasy owadan mehirli, mylaýym sesi bar. Şunýaly owadan sesli, şunýaly bir özüne maýil edip bilýän aýdymlary bilen çykyş edýän ýaşlarymyzyň barlygyna da begenýän, buýsanýan şeýle owadan döwürde, şeýle parahat döwürde, şeýle asuda döwürde ýaşadýan, aýdym sazly ýurtda ýaşadýan Gahrman arkadağımyzyň arkadagly Gahrman serdarymyzyň ömürleri uzak bolsun, janlar sag bolsun, täze ýylymyz gutly bolsun. Jahan ýaşardygyňyz üçin köp-köp sag bolun. Sizi hem täze ýyl bayramy bilen tüý sürekden gutlaýas. Mahmal owazly ajaýyp aýdymlaryňyz toý bayramlarynyň beze bolsun. Halipa sag bol, beren maksagadyňa şular ýaly sahnalarda, şular ýaly bäsleşiklere bize gatnaşmagy ul mümkinçilikleri döredip berýän Gahrman arkadagymyzyň, arkadagly Gahrman serdarymyzyň jan sag bolsun, başlyk bolsun, tutýan tutumly işleri hemişe rewaj alsyn. Täze ýylyňyz gutly bolsun. Köp sag bolun, şatlyk eden arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Elmadamy sunuň ödelemini üstüni kemraňyz bolsun. Hemişe aýdymsa söýjülemede ýanky ýalyk şatlyk paýlaýan şatlykly aýdymlaryňyzyň sany kän bolsun. Üstüni kemraňyz bolsun. Sag bolun. Muhammed Arat biz bolsa ýylyň parlak ýyly 2024 aýdymsazly bäsleşigimiziň jemleýiji tapgyryny dowam edýär. Häzir kardeşler söz sizden. Mehman tomoşaçylar, biz bäsleşigimizi şatlyk şowkyna wesep dowam edýäs. Täze ýyl ýylyň jemin jemläp, täze arzuwlar bilen, täze maksatlar bilen, täze bir ädimler bilen şowly bolýan ýyllaň biri bolsun. Elbette, täze ýyl ýylyň iň parlak ýylynyň saýlanýan bayramy. Uduq Cemal, ýylyň parlak ýyldlarym, diňe bir parlak ýyldlar arşan näle bugün biziň bayramçylyk sahnamyzdan bedeýär. Elbette, ine ýylyň parlak ýyldy bolmak arzuwlaýan ýene bir aýdymçylarymyzyň biri hem Gülcemal Taýlyba. Gülcemal, bayramyň gutly bolsun. Sağ olun, siziň hem ähli tomaşaçylarymyzyň hem bayramy gutly bolsun. Maksadyňa ýetmek üçin näme etmeli? Maksadyňa ýetmek üçin gowy çykyş etmeli. Gowy çykyş etmeli. Gowy çykyş bolana näkil bolýar siziň pikiriňizçe? Gowy men onu size sahnada çykyş edip görkezäýin. Ulu höwes bilen. Biz bolsaň ählimiz bilen tomaşa edeliň. Sağ olun. Sahnamyz size garaşýar.
Gülcemal köp sağ bolsun aýdýas, ýerine ýetirip beren aýdym üçin neselbi görýän Gülcemal şu wagt haýrana galar diýen aýdym ýerine ýetirdi ýönümen bir zada haýran galýan. Näme hayran galýan? Gülcemalyň sesine haýran galýan. Şeýle aýdym, şeýle owaz bilen joşuny ýerine ýetirmek bul ady käni bir kämillik talap edýär diýär. Elbette Gülcemal yaňy bir ustad kompozitorymyz, meşhur kompozitorymyz Nuri Xal Mehmedowyň haýrany galar diýen aýdymny öz boluşly täze rewişde ýerine ýetirdi. Entek näme görýän, öňüne kanun sadyraly görýänmi? Häzir Gülcemal biziň mehriban tomoşaçylarymyz, hormatly halipalarymyz üçin kanun sadyraly bilen bilelikde özüne sadanarlyk edibem. İkinji aýdym ýerine ýetirýär. Hawa. Onu gollalyň mehribanlar ikinji aýdymdan diňleýäs. Quando solo, solo sopra l'orizzonte me canno le parole. Si è succino cino che con estonse viche ai casole. Se non ci sei tu con me. Time to say goodbye. Paesi che io non ho venuto vestito mai più. Adesso soli vivo con te. Partirò. Suonami per morire che io non ho nada nascido mai più. Berekeler Gülcemal, köp sağ olun. Kanun sadyralyna dünýäň meşhur nusxa aýdymlarynyň birini usatlyk bilen ýerine ýetirme başardy. Ýöne Muhammed Oraz halipalarymyz bu babatda näil pikirde? Elbette halipalarymyzyň pikirini, halipa maslahatlaryny hem de täze ýyl gutdoglaryny, arzuwlaryny diňlemek üçin şul opera vokal sunugyny muştoklarynyň söýgüsini gazanan Türkmenistanyň halk artisti Atajan Berdiýew söýde geçirýär. Assalamu alaykum hormatly kardeşler, hormatly iýleşler, hormatly watandaşlar, hormatly tele tomoşaçylar. Şu ajaýyp pursatdan peýdalanyp gahrman arkadamyzy, arkadagy gahrman serdarymyzy, ähli iýleşlerimizi, watandaşlarymyzy ýetip gelen täze ýyl bayramçylygy bilen tüýsüregden gutlaýan, goý täze 2025-nji ýyl özüniň ırskaly bilen, bereketi bilen gelsin. Goý her bir maşgala saglyk getirsin. Goý 2025-nji ýyl düşümli ýyl bolsun. Bizi bagtyar bolelin durmuşda ýaşadýan Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadamyzyň, arkadagy gahrman serdarymyzyň janlary sag bolsun, alyp barýan il ýurt bähwitli işleri, el madama rowaşlyklary beslesin. Goý gahrman arkadamyzyň, arkadagy gahrman serdarymyzyň belent başlary aman bolsun. Arzuwlar hasyl bolsun. Hemmemiz bilelikde Gülcemal Taýlyewanyň çykyşyny üns bilen diňledik. Elbette Gülcemalyň bir üýtköşük tebigy gowsysy bar. Şu biziň opera ustatlarymyz Maya Kuliýewa, Medeniýet Şahberdiýewanyň sesine ýakyn sesi bar. Gülcemal saňa üstünlük arzu edýän, sen parlak ýyldız bolmany münasip gyz, saňa gelecekde ak ýol arzu edýän. Janyň sag bolsun, köp sag bolun. Köp sağ olun Atajan ağa, arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Joşuny wadyňyz hemişe toý bayramlarda ýanglanyp dursun. Alyp barýan halipa şagirtlik ýoluňyzda da üstünlük hemraňyz bolsun. Bayramyňyz da mutlu bolsun. Köp sag bolun.
Şu fırsatdan peýdalanıp Türkmen halkynyň alyna ak daňlar ataran Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadağymyň, arkadagly gahrman serdarymyň janynyň sag bolmagyny, başynyň aman bolmagyny, äkli il ýurt bäkil tutýan beg işlerine, edit arkadağymyň, arkadagly gahrman serdarymyň işleriniň ileri bolmagyny tüýs süregi bilen arzu etýän bayramyňyz gutly bolsun. Mehvan ileşer, edi tomoşaşylar biz bayramçylykda baramyz dowam edýär. Gow arzuwlar aýdylýar. Kemal, täze ýylda her bir günimiz täze arzuwlara ýar bolsun. Görýäňmi, ýa-ni sen ýene de bir gow arzuw etdiň. Entek näme bätdeş gutarýança sen men kän arzuwlamy diňlersiň. Hemme ämedem diňler. Bugün aýdylýan aýdymlar diýsene. Aýdylmaly aýdymlar onnonym kän. Elbetde, aýdymlar diýende bäsleşimizde innik gatnaşýan aýdymşymyz hem gelýär. Şamrat Artykow. Ýanymda çagyrýas. Şamrat salam, hoş gördük. Bayramyň gutly bolsun. Sağ olun. Şu fırsatdan peýdalanıp, o gahrman arkadağymyzy, arkadaly gahrman serdarymyzy, ähli Türkmen halkymyzy täze el bayramyny tüýsürümden gutlaýan. Köp sağ olun, arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Bizem size täze ille täze üstünlikler arzuw edýäs. Şamrat, size bu bäsleşikde üstünlik arzuw edýäs, sahnaty da garaşýar. Ulu hormat bilen baş üstüne. Gel kirpiklen bilen darayın tasın, aylı gecelerim urvan ilinde. Senin için, dünya senin için. Bağımda bülbülüm bulup sayrasam, senin için, dünya senin için.
Köp sağ bolsun aýdýas. Ýerine ýetirip beren aýdymyňyz üçin. Berekella Şamrat, köp sağ olun. Inni bir halipalarımız üçün aydım yerine yetirip berseňiz, şeňiňizi, lawzyňyzy has, anyk diňler ýaly. Başytyny. Aytsam senin vasfıňy radidir sultan. Aytsam senin vasfıňy radidir sultan. Jahan etdim kesbiňi hükmü rewan ol sultan. Jahan etdim kesbiňi hükmü rewan ol sultan. Nuswan tin gelir husnuňa bilen günne Nuswan tin gelir husnuňa bilen günne belki gumanım sende oynar elwan han sultan Belki gumanım sende oynar elwan han sultan. Şamrat berekella diýär. Köp sağ bol. Şamradyň ýerine ýetiren aýdymyny özüniň bir halipa maslahatlaryny bermek üçin hemde bir bayramçylyk gutluglaryny beýan etmek üçin biziň şu ýerde oturan halipamyz we Türkmenistanyň hormatly İlyas Ulzy Türkmenistanyň halk artisti halipa Kahygelli Şarifa hormat bilen söz geçirýär. Sağ olun. Esselamu aleyküm. Mehriban adamlar. Türkmenistan döwletimizde ulur şahatlyk dawara. Ýylyň parlat ýyldy atly beýteş geçdir. Muňa diýen gownyat, buýsanyat, hormatly arkadaşymyň, arkadaşly hirdamyň tagarlasy bilen toýlar. Men Şamrada aýşyk maslahatym töweleme gowy aýtdyň. Begeniyat, gownyat. Ýene de bundan meýlämir depmin güýşendirip, gowy aýdymlar aýdyp, gowy halkymyza hyzmat etmegi arzu edýär. Şolary alaky beýik derejä ýetiren hormatly arkadaşymyz, arkadaşly gahrman herdarymyz, jan sag bolsun, tutýan tutumly işler rewaj alsyn. Sag bolun. Köp sağ olun halipa, şuňky dawaramyza, şuňky bätleşigimize gelip bir degerli, gerekli maslahatlaryňyzy bereniňiz üçin köp sağ bolsun. Aýdýas, täze ýylyňyz gutly bolsun. Mehriban ýyleşler, häzir bolsa söz nobatyny özüniň ajaýyp aýdymlary, iň belent ýeňlerden ýerine ýetiren aýdymlary bilen dinleýijileri haýrany oýan halipamyz Türkmenistanyň halk artisti Suhan Orazberdiýew geçirýär. Halipa, söz sizin. Assalamu alaykum hormatly ýyleşler, hormatly kärdeşler, hormatly halipalar. Ine Türkmen halkymynyň milli lideri, gahrman arkadaşymyzyň, hormatly prezidentimiz, arkadaşly gahrman serdarymyzyň taýyz tagallasy bilen güleçýän döwrümizde ine şeýle bir ajaýyp ýene bir toýly wakanyň şaýady bolup otyr. Şeýle ajaýyp mümkinçilikleri Türkmen halkymyzyň milli lider gahrman arkadaşymyz, hormatly prezidentimiz, arkadaşly gahrman serdarymyz döredip berýär. Çünki biziň ýurdumyzda halipa şäherlik ýoly giň germalýar. Şamrat artik barada aýdamyzda Şamradyň şeýle höwesi bar, gowy sesi bar. Gelecekde näme gowy derejeler arzu edýän sunat ýolyny öz dinleýijini tapmagyny, derejeli orunlara münasip bolmagyny tüýsürebden arzu edýän. Bizi şeýle ajaýyplyklara ýetiren Türkmen halkynyň milli lider gahrman arkadaşymyza, hormat prezidentimiz, arkadaşly gahrman serdarymyza çäki sawalny edýär. Şeýle ajaýyp pursatda bütün Türkmen halkymyzy, Türkmen halkynyň milli lider gahrman arkadaşym, hormat prezidentimizi, ähli sunat işgärlerini ýetip gelen täzir bilen tüýsürebden gutlaýar. Täzirimiz gutly bolsun, toýlarymyz toýlar bolsun. Kakelli halipa, Suhan halipa maslahatlaryňyza köp sag bolun. O nesip bolsa gelecekde bir siziň maslahatlaryňyzdan netije çykaryp bir halkymyza, elimize, önümüze hyzmat eder. Şu pursatdan peýdalanyp gahrman arkadaşymyzy, arkadaşly gahrman serdarymyzy, ähli türkmen halkymyzy ýetip gelen täzir bayramyny tüýsüremden gutlaýan. Köp sag bolun Şamrat.
Arzularınız hasıl bolsun. Şol halipalanma diýaly sizem halipalyk derejäge ýetmeňizi tüýsüremizden arzulayasyn got ýoluny üstünü kemraňyz bolsun. Sağ olun. Mehriban ileşler, hormatly tomoşaçylar, täze bayramçylygymyzyň gozagynyna selbi, ýylyň parlak ýyldy bäýatlaşygymyzyň şowhuny hasam bir belentlere göterilýär. Inni sahnamyzda haýsy aýdymçy çykyş eder. Yılın parlak yılı 2024 adlı bäýatlaşygymyzyň jemleýiji tapgyrdyna çykyş etjek. Inni kaýdymşyny ýylan etmek üçin biz Mehriban kardeşimize söz nowatyny geçirýär. Onu kardeşler ýene-de söz nowaty sizden başlyna. Köp sağ olun kardeşlerim. Mehribanlar biz bäýatlaşygy türkmene mahsus şahanladyk bilen dowam edýär. Uluk Cemal, bugün yılın parlak ýyldy bolmagy isleýän aýdymçylaryň arasynda dessanlaryň gahrymanlaryň bar. Şeylemi, olar kimke? Zöhrüm ya tahir mi? Yok yok, Zöhrü de däl, Tahirim däl. Oň ady Leyli, familiýasym Mehmedova. Bugün Leyliň ýerine ýetirjek aýdymlaryny dinlän aýdymsaz söýjüler oň aýdymlarynyň aşygy bolarlar. Ine de Leyli. Leyli, biz siz bäýatlaşygymyzda hoş gördük. Üstünlük emraňyz bolsun. Bayramyňyz gutly bolsun. Menim şu gün şu bäýatlaşyga gatnaşýan deň dostlarymyň hemmesine üstünlük arzu edýän. Leyli, Ayazaba hat ýaz gördüňizmi? Hawa. Bu ýyl ona ýylyň parlak ýyly diýen göçme kubogy men kiwortyny ýyp hat ýazansyňyz belki. Ýok beýle däl. Ýylyň parlak ýyldy atly bäýatlaşygy öz zehiniň, zähmediň, ihlasy bilen ýetmelim kädiýän. Leyli, onu biz size bu bayrağı öz ihlasınız bilen, zähmetiňiz bilen ýetmek tüýsüregimizden arzu edýär. Sağ olun. Şowluklar ýar bolsun sahnamyz, size garaşýar.
yılın parlak yılları, parlak yılları, yılın parlak yılları. Leyli köp sawarsyny aýdýas, ýerine ýetirip beren aýdym üçin elbetde bu aýdymam bir has bir joşun aýdym. Leylem ulukyjy bilen joşun bilen dabaramyzy ýerine ýetirdi. Biz Leyla üstünlük arzu edýär. Bilýän Muhammed Araz şu Leyli gyzymyzy biz hem kiçiklikden tanaýasa eline skripka jonalyp ýörete saçlyk mektebine gelýärdi. Özüm şol erjelligi, şol ihlasy, şol höwesi ine Leylin şuň günü ýurdumyzda bir iň awraýly bätleşikleň, iň meşhur bätleşikleň biri bolan ýylyň parlak ýyldyzy atly bätleşigine getirdi. Elbetde bu bätleşigiň ýeňjisi bolmagyny biz Leyla tüýsüremizden arzu edýäris. Muňçin bolsa Leyli siziň ikinji aýdymyňyzam hormatly halifalarymyza illeşlemede dinletmek gerek. Elbetde. Sağ olun, baş üstüne. Eger mümkin bolsa, Bayram Hudaý Nazarowyň derýa aýdymyny ýerine ýetirip bereň. Gezip çıktım kenarına kenarın lele dar derya, durna düşür sonarına gözlerimin tedardır derya, durna düşür gözlerimin tedardır derya. Söyle berdin coşkun ilham duygu berdin dargar gider bulsu dirdim sana düşsün adaram derya. Köp sağ olun Leyli. Men bolsa nadarım biziň halifalarymyzyň arasynda şu siziň ýerine ýetiren aýdymyňyzy başyny ýaýka pöwes bilen dinleýän biziň ustadymyz, biziň toy bayramlarymyzda ajaýyp owadan milli libaslar bilen çykyş edip dinleýijileri dünýä sahnalaryna hayran oýan Türkmenistanyň halk artisti Züleyha Kakaýewa düşdi. Dogry aýdýan. Hälden beri el şarpýa bol biledikleriniň şykkyrdyzy şuňky bätleşigi ýanglandyryp otur. Şoň üçin Türkmenistanyň halk artisti Züleyha Kakaýewa sözi geçirýär. Salam aleykum hormatly halipalar, kardeşler, hemden şu ajaýyp owadan bir sahnada çykyş edýän gatnaşyjylar. Şu owadan sahnalarda bir şeýle ajaýyp bätleşikler gurnamaga ähli fertler, mümkinçilikler döredilen biziň ýurdumyzda biziň hormatly gahrman arkadaýymyz, arkadaýal gahrman terdarymyz tarapyndan biziň ýaşlymyzda uly üns berilýär. Leyli ilk bilen ataňa üstünlük arzu edýän, gelpetelendi diýen aýdym, halk aýdym äheňde aýdylýar. Soň gaýdan aýdymyň bolsa bir mylaýym ses bilen ýerine ýetirilýän aýdym. İkisinem tüweleme ýerine ýetirdiň. Ýokardan aýdanda da sesiň şeýle bir açyk, düşünükli eşdilýär. Esasy aýdymçy bir sözlerini düşünükli edip halka ýetirmegi wajyp mykadýan. Şo wajyplyk sende bar. Sesiň owadan tüweleme ýakymly, sahnada özüň şeýle bir erkin alyp barýan. Şu pursatdan peýdalanyp ilki bilen ähli gatnaşyjylara üstünlük arzu edýän. Şu ýerde bir ýylyň parlak ýyldy munasyby bolsun. Menem seni munasip diýip hatap edýän. Elbetde şu ýerik 10 tanyk aýdymçy bolup 10 tanyk bolup çykmaň ödemeýär. Ýeňji diýmek şol. Onyň adam ýeňji. Sebäbi bir giden aýdymçylar we bir giden dekinli ýaşlaryň içinden 10 tanjak aýdymçy alynan bolsa şolaň hemmesem ýeňji. Tede tüýsüremden gutlaýan, şeýle ajaýyp mümkinçilikleri, şertleri döredip berýän. Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadaýymyda, arkadaýly gahrman terdarymyda tüýsüremden sag bolsun aýdýan, goýalaryň janlar sag bolsun, belent başlar aman bolsun, hemişe ýurdumyzda toý bolsun. Ýetip gelýän 2025-nji ýyl bilen tüýsüremden gutlaýan, goý düşümli ýyl bolsun, toýly ýyl bolsun. Bayramyňyz gutly bolsun. Köp sag bolun Züleyha. Arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Owadyňyz toý bayramlarda ýanglanıp dursun. Sağ olun halipa.
Menem şu fırsatdan peýdalanıp Agdyr Türkmen halkymyzy, gahrman arkadagymyzy, arkadagy gahrman serdarymyzy yetip gelen täze ýyl bayramçylygyny tüý süregimden gutlaýan 2025-nji ýyl beýleki ýyllar ýaly watanymyza, halkymyza ırsgal döwlet bereket getirjek ýyllaryň biri bolsun. Gahrman arkadagymyzy, arkadagy gahrman serdarymyzyň janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun. Ardular hasyl bolsun. Selvi, ile görüşmedi ýaly bayramçylyk dawaramyz, bäýteşigimiz ýagşy arzuwlar bilen, ýakymly pursatlar bilen dowam edýär. Ýagşy niýet ýalkymlygyň ýardamy, gowulukdan dolu bolsun gursaklar hemişelik ýatda galyjy günnürken ömürmizde şugul taşsyn pursatlar diýär şahyrlarymyz. Şoň üçin hemişe ömürmizde şeýle bir ýatda galyjy, bir şatykly pursatlar kän bolsun diýip tüýsüremden arzuw edýär. Şol şatlykly yakımlı fırsatda olsa biz häzir kärdeşlerimize söz nowatyny geçirýäs. Olar bize inniki gatnaşyk aýdymçymyzyň kimdigini gılan etsinler. Mehriban ýerleşler, gadarly watandaşlar, biz hälenäri ýylyň parlak ýyly zatly bäýteşigimizde aýdymçylarymyz bilen söhbetdeş bolup durýarys. Elbette biz ýene-de söhbetdeşigimiz dowam edýäs. Dünýä anada durdy. Düşünmedim, kim durdy? Durmy ýa durdymy? Sen ýalňyş düşündiň. Ol aýdymçy durdy. He, onu biz durdyň aňyrda duruzman ýanymda çagyraýaly. Elbette. Durdy ýanymda çagyrýas. Durdy, hoş geldiňiz. Hoş gördük. Ilki bilen täze ýyl bayramçylygyňyz gutly bolsun. Köp sağ ol Kemal. Ilki bilen ähli türkmen halkymyzy, mehriban, gahrman arkadagymyzy, arkadagy gahrman serdarymyzy yetip gelen täze ýyl bayramyny tüý süremden gutlaýan, ýyl ýurt bähriýetde tutýan sumly işlerine elmidama rowaşyklar arzuw edýän janlar sag bolsun, ömürler uzak bolsun. Her bir türkmen ojagynda bereketli ırsgally döwlet diýil bolsun. Köp sag bolan, arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Durdyny bähteşigimizde näme aýlaydym ýerine ýetirýäňiz? Halipa Nuriyat Toqqaýewiň döredijiliginden senmediň diýen aýdym. Onu dünýä durdyny bärde dudurmaly sahnamda çagyrýas. Boldy, uly höwes bilen durdy, size sahna garaşýar.
parlak yıllıdy. Nähili yakımlı at. Şeylemi. Şol ada da münasip bolmagyny durdurdy. Bizde tüy sürekden ardulayaz. Selvi. Durduýun ady durdum bolsa özü bir ýerde durman diňe täzeriklen gözlegine gediýän zekini aýdymşymy. Doğru, sebäbi dörejilik insany elmidama gözlegde bolýar. Şoň şuň biz durduýy fa ýene bir ýoly tüy sürekden şu bäteşikde de ýeňişi orny ardygulap ýürüýte halipalamada häzir söz geçirýär. Özüniň ýerine ýetirýän aýdymlary bilen, şirin owazy bilen, üýtgeşik sesi bilen aýdymsa söýjülenmeden söýgüsini hormatyna münasip bolan Türkmenistanyň halk artisti Anugly Murat Durduýew söz geçirýär. Anugul halipa täzeliňiz gutly bolsun. Mümkin bolsa bayramçylyk ardugylaryňdan beýan etseňiz. Ýöne halipamyz ilki durduýun sasy ýerine ýetirjek aýdymna belki diňlemek isleýändir. Elbetde. Uluk öweslen. Keşteyleyip gezdim aşkın dağından, ne beladır kimse bilmez ey bu derdi. Aşk dağından assalar göğüm ey boynundan, gök titreyip çeker bilmez ey bu derdi. Aşk dağından assalar göğüm ey boynundan, gök titreyip çeker bilmez ey bu derdi. Köp sağ bolsun aýdýar durdy. Awa Selvi aýdym torýança şu wajyp ýokary serep durdum da durda boýu ýalyk beýik hemde ýeňişi orunlar tüý süremden ardyg edýär. Endi halipamyz Anugul Murat Durduýew hormat bilen söz geçirýär. Assalamu alaykum mehriban kardeşler, mihmanlar. Yani jahan bilen ýatlaşýatda 2009-njy ýylda mehriban gahrman arkadaşymyz şu bätleşi döredip berdi. Göçmen nişany bilen. Ne şondan bäri hem näçe ýyllar geçip gitdi biziň ýaşlygymyz üçin şunu ýalyk bätleşiklen uly ähmeti var. Şpırtatdan peýdalan mehriban gahrman arkadaşymyza, arkadaşly gahrman terdarymyzyň janlarynyň sag ömürleriniň uzak bolmagyny, elmidama şu ýurdumyz üçin, umuman adamzat üçin edýän beýik işlerini elmidama rawaşyklar ýar bolsun, täze ýyllar gutly bolsun. Indi durdu arada durup geçelim. Durduda kän gowy häsiýetler var. Bu ýaş wagtyndan biz hemmemiz durduýyny bilýär. Döwrewap täze eserleňizde özüňizde kän. Şoň üçin hem halipalaň aýtgiden aýdymlaryny täzeden dikeldi halkymyza ýatlyp dursaňyz, ýaşlardan esasy garaşylýan zat şol. Saňa üstünlük arzu edýän, sen hakykatdan hem eýem gowy bişen aýdymçy, sahna medeniýetinde de halkymyzyň arasynda da abraýyn uly her kim täze aýdymlaryny dinleýärler. Şoň üçin hem sen münasip men saňa ýeňiş arzu edýän janyň sag bolsun. Ýene bir ýola bütün türkmen halkymyzy mehriban gahrman arkadaşymyzy, arkadaşly gahrman serdarymyzy 2025-nji ýyl bilen tüý süremden gutlaýan, goý janlary sag ömürleri uzak bolsun, elmidama tutan tutumlary rowaşlyga wetlensin. Täze ýylyňyz hemmäňiz gutly bolsun. Anul halipa köp sağ bolsun aýdýas. Arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Bizem siziň arzuwlaryňyza goşulýas elmidama şeýle şirin üýtgeşik owadyňyz ýurdumyzyň şular ýalyk bir owadan bayramçylyklaryny, toýlarynda kemişi ýanglanyp durmagy tüý sürekden arzuw edýär. Ýa-ni Selvi eşitdiň Anul halipaň aýdanyny 2009-njy ýylda ilkinji gedek geçirildi. O şol 2009-njy ýylda ilkinji gedek geçirilen ýylyň parlak ýylydy bätleşiginiň göçmen şanynyň eýesi Türkmenistanyň atgadynyň artydy Jahan Tagyýew bolupdy. Jahany o ýörüýte bir ýaňy bätleşigimizde de bir joşuny arzuwlaryny beýan etdi. Biz ýene bir ýoly Jahana mundan meýlegem sunugat ýoluny diňe üstünlikleriň ýaran bolmagyny tüý süregmeden arzuwlap, elbetde ýene de halipalanmadan syýnlary, halipa maslahatlary hem de bayramçylyk arzuwlary bilen dowam edýär. Şu pursatda mümkin bolsa ýaňy durduýun aýdym ýerine ýetirişini diňläp, deňine goşulyp bir hiňlenen bir aýdymçymyz barda, halipa aýdymçymyz, owadan mahmal owazy, gaýnawly äheňler bilen biziň
Mehriban halkımızın ulu söyüsünü kazanan aydımçı Türkmenistan'ın halk artisti Guvanç Yaz Mehmedov söz notunu geçiriyaz. Halipa söz sizden. Salamu aleykum hormatly halipalar, hormatly deňdoşlar, hormatly senetkarlar. Ina annol halipa o sözler aýtdy durduwarda, durdy tuolama estrada aýdymlaram saatykla ýerine ýetirýär. Ina ýaňam halipa wagşymy daim Nuriyat Toqaýewiň senmidiň diýen aýdymy ýerine ýetirdi. Durdy taňa bu bäsleşikde ululu üstünlükler, deňdoşlaryňa ululu üstünlükler arzu edýän, şuňal mümkinçilikler döredip beren Kahraman, Mehriban arkadagly Kahraman serdarymyza köp sawurtynlar aýdýan täze bayramymyz bilen Kahraman arkadagymyzy, Kahraman serdarymyzy bütün Türkmen halkyny tüýsüremden gutlaýan täze ýylla hem halipalara, deňdoşlara täze üstünlükler, täze aýdymlar bilen şu ýurdumyzda geçirilýän konsertlerde uly üstünlükler arzu edýän. Halipalar ilki bilen beren uly Baxaňyza köp sag bolsun aýdýan. Sunuga däleminde mundan beýlegem awryňyz belent bolsun. Yetip gelýän täzeli bayramymyzdan tüýsüremden gutlaýan täze ýylla her biriňiziň ojaňyzda şatlyk bolsun, yrskal bolsun, toý bolsun. Bayramymyz gutly bolsun. Sag bolun. Parlak yılladı, yılan parlak yılladı. Parlak yılladı, yılan parlak yılladı. Servi Kakanova. Kutlu bolsun bayramlar. Sağ olun. Hemmäňizi gutlaýan goý täze 2025-nji ýyl her bir türkmen ojagyna agda berilip bereket, rızkal döwlet getirdim. Siz bu bäsleşige nähil taýýarlyk gördüňiz? Ony häzir sahnada tomaşa edäň. Onu ulugowa silen sahnamyz servi size garaşýar. Sağ olun. Yaşam selleri, yaradı yüreğime, olladan gölleri. Gelip dur gözüme, söyleydim engel seni. Gülmedi ana sana, özüne çektim eli. Oğlun gözlerime kara, bakıp tepe sana. Yeni oğlun arasana, görmek için tapya bahana. Sen gönlünü söyleyeni tanıp durun dediğine. Değilsen mükemmel şunu. Selvi köp sağ bolsun aýdýar. Maňa mı? Saňa da sağ bolsun aýdýan, ýöne aýdymçyma da sağ bolsun aýdýar. Şeýle bir joşuny aýdym ýerine ýetirdi. Selvi yerine yetiren aydımını bizim dinleyicilerimiz hem hevas bilen dinlediler, tant edip koşuldular hatta. Sağ olun. Awa, indi ikinji aýdymdan dinläýeli. Baş üstüne.
Tuğlar kenara bövüp yer zadeli Göğe çeşmeden akyan çayalı Finlamda kenarı durup bir zaman Düştü göllerim haberi Asmanla yıllar şöyle saçar Senin göllerin aydık nurunu saçar Dine söylümün şeyle gölleri var Sol göllere mene intidar Dine söylümün şeyle gölleri var Sol göllere mene intidar Sol göllere mene intidar Köp sağ olsun aydiyal. Şulaydım yanlananna yılın parlak yıllıdı göçmen uşağına münasip olan Zeki'nin estrada yıldımız Rüssem Halif hem de Türkmenistan'ın halk artisti Züleyha Kakayeva bilelikte yerine getirdiler. Hinglenip elbette yürüytü dinleyiciler tarafından hem Rüssem Halif bilen Züleyha Kakayeva'nın yerine getiren aydımam gadığın karşılarını Selvi'de sünük ardıgılayat. Şimdi şu yerde Selvi'nin yerine getiren aydımla bir siyinlerini hem de bayramçılık ardıgılarını beyan etmek için Türkmenistan'ın ad kadının artisti Çınar Jumayeva söz geçiriyat. Assalamu alaikum. Şunki acayip bätleşige gatnaşýan halipalar, kardeşler, hemem şu bätleşige gatnaşýan ýaş zehinlerimiz. Şu acayip pursatda yetip gelen täze ýylymyz bilen ähli türkmen halkymyzy, şu ýerde oturan mehmanlarymyzy, mehriban hem gahrman halipamyz, arkadağymyzy, arkadaal gahrman terdarymyzy tüýsüremden gutlaýan, geljek 2025-nji ýylymyz köp ırsyhal bereket baht getirsin diýip arzu edýän, bätleşige gatnaşýan zehinlerimiz diňläp oturýar bolýan tuweleme bulan biri-birinden zehinli. Sebebi seslerini şeyle bir açıp bir ovadan aydımlanmadı. Onu da halipalanmadan aydımlarının bir neçesini yerine getirýärler bolýan. Hakykatdan bir tüweleme biziň ýurdumyzda ýan halipalanam diýişýärli. Halipa şägirtlik ýolunyň mibeleri de şon ýany bir beýik derejelere ýetýänliginiň suwutnamasy bolup durýar. Selvi Kakanowa siz hem şu gün gaty gowy çykyş etdiňiz. Aydımlaňyzy dinläp lezzet allyk, ajayipdan malaýym bir şeýle bir açyk owadyňyz bar. Janyňyz sag bolsun, üstünlük arzu edýän. Sağ olun Alipa. Hormatly mehmanlar, mehriban tomaşaçylar, häzir bolsa biziň bugünkü bätleşigimizde gatnaşy Selvi Kakanowaň aydym ýerine ýetirişine baha bermek üçin şol bätleşikde ýylyň parlak ýylda atly bätleşigine ýeňiji bolan göçmen nişanyň eýesi bolan Türkmenistanyň atgadanan artisti Ahmet Atajanowa söz nowatyny geçirýär. Ilkilen hemme assalamu alaikum mehriban halipalar, mehriban aydymçylar, medeniýet sunugat işgärleri. Indi orada şu Selvi aydımları var arada aydıp geçti. Arasında sesi var. Halk aydım olsun, opera olsun, estrada aydım olsun, halk dörücülük aydımları olsun şeyle bir öğren gowy yerine getirýär. Şu ýylyň parlak ýyldy bätleşiginde de ul üstünlükler arzu edýän. Janyňyz sag bolsun. Menem şu pursatdan peýdalanyp mehriban gahrman arkadağymyzy, arkadaly gahrman serdarymyzy, ähli türkmen halkymyzy yetip gelen 2025-nji ýyl bilen tüýsüremden gutlaýan. Täze ýylyňyz gutly bolsun. Köp sağ olun. Arzular hasıl olsun Ahmet, köp sağ olsun aydiyaz. Mehribanlar, bayramçılık davramız biz dowam edýär häzirni. Davramyzyň şu pursatynda Türkmenistanyň at kadının artisti Bibenur Aşirbada söz geçirýär. Başlygyna. Al hayır ýaşy, hakikaty aýdan ýaşy, bugünnenen joşmasyn bagşy, toýlary toýolaşan, gülleri güle çalışan, her ötüşü bir destan, gözelliğine alem hayran, can vatanım Türkmenistan. Anha, ovadan Türkmenistan yurdumuzun koyununa toylarımız koşa-koşadan toylanıp otyr. Täze ýyl bayramymyz düşümli, ırtgally, döwletli, bereketli ýyl bolsun. Şu ýerde Selvi gydymyzam ovadan mahmal owatly aýdymlar bilen çykyş etdi.
Munun ähli ýerine ýetirýän aýdymlaryny, ýyleşlerimi, teleýaýlymlaryň arkasy bilen görýändirler. Telewizionda da näme parlak ýyldyzy telewätleşigine ýeňji bolmagyny arzu edýär. Ýene bir ýoly halipalarymyzy, mähriban halkymyzy, hormatly mähriban arkadagymyzy, arkadagal gahrman terdarymyzy ýetip gelen täze ýyl bayramçylygy bilen tüýtürüňizden gutlaýaryn. Toýlarymyzdan toýulaşdy. Sağ olun halipalar maslahatlarınız için. Şular ýaly ajaýyp tehnalarda çykyş etmäge mümkinçilikleri öredip berýän mähriban arkadamyda, arkadagal gahrman serdarymyda köp sawartyn aýdýan. Täbil bayramçylygy münasibetli mähriban arkadamyda, arkadagal gahrman serdarymyda siziň ähli jäňizi, ähli türkmen agdyber halkymyzy tüýsüremden gutlaýan. Goý täze 2020-nji ýyl her bir türkmen ajagyna şatlyk, bereket, rızkyl, döwlet getirsin. Size de üstünlük getirsin. Sağ olun. Onu Selbä üstünlük ardulap, biz Selbi Kakanwany sahnamyzdan ýollayýar. Köp sag bolun. Ýylyň parlak ýylyzy adyna eýe bolmak üçin bätleşýän ýaşlarymyz, aýdymçylarymyzyň sany azarly, göçme nişany öz ýeňjisine garaş ýaşaň üçin wagt elemeli. Onu kardeşime de biz söz geçireli. Parlak yılladı, yalan parlak yılladı. Parlak yılladı, yalan parlak yılladı. Mehman kardeşler, köp sağ olun. Dünya bugün bäsleşige gatnaşýan aýdymçylaryň sany jemi 10 sany. Hawa Kemal. Olar ýeke-ýekeden çykyş etýärlerde öz aýdymlaryny ýyleşlerimde ýetirýärler. Elbette, inniki çykyş etmeli gerek bolsa, bir näçe owadan aýdymlary joşgun bilen ýerine ýetirýär ödem, bir näçe halipalaň ýolundan türkmen halk aýdymlaryna täze öwüşgünne ýerine ýetirip, halkymyzyň söýgüsini gazanmagy başaranmakçy. Be, haýsy aýdymçyka onlar? Elbette ol, zekinli bagşymyz Serdar Şaryp. Onu ýanymyza çagyrýas. Serdar, hoş gördük. Täze ýylyňyz gutly bolsun. Hemmämiň gutly bolsun. Menem şu pursatdan peýdalanyp, mähriban halkymyzy, gahrman arkadamyz, arkadaly gahrman serdarymyzy tüýsüremden gutlaýan. Sağ ol Serdar, ardulan hasaly bolsun. Parlak yılladı, yalan parlak yılladı. Parlak yılladı, yalan parlak yılladı.
Gahrman arkadamydan ak patasy bilen açylan Türkmen Döwlet Medeniyet Institutunyň Bagtyar talebi Serdar Şarif köp sag bolsun aýdýar. Ýa-ni Selvi durun te gitme diýip saklamadyk boldan ho diýip sahna çykaýdym menen Serdar köp sag bolsun aýdýar. Şeýle halifalardan miras galan aýdymy ulu joşun bilen huzu bilen ýerine ýetirdiňiz. Sadannalar bilen bilelikde yerine yetirişine dinledik. Serdar'ın ne hormatly mehmanlarymyz ne sasız yerine yetirişine dinlep görsek. Mümkin bolsa Serdar ikinji aýdymyzdan bir ýerine ýetirip berdiňiz. Golla alyň mehribanlar. Sen düşürmesin, hoşlarmesin, yönetin hava yedidim yönesin. Sana var gözü bakıp yazar akarlar, gönlünü, verketin dünyanın gününü, akıllılar, gözün bolup karaparlar. Sen düşürmesin, hoşlarmesin, yönetin hava yedidim yönetin, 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 dinlesin. Indi Selvi, Serdar'ın ýerine ýetiren aýdymla halifalanmadan haýsy, syýynly hemde bayramçylyk gutlaularyny beýan eder. Eger mümkin bolsa Türkmenistanyň halk artisti biziň halifa başymyz Parahat Amanurdiýew sözüne oturup geçirýär. Sağ olun. İlk ölene ähli kardeşlerimiz hem de Gahrman arkadağımızı, arkadağlı Gahrman Serdar'ımızı, ähli Türkmen halkymyzy yetip gelen täzil bayram bilen tüýsürüňden gutlayan arkadağımızın hem de arkadağlı Gahrman Serdar'ımızın sağ bolsun işleri elmodam rowaj alsyn. Inha ýa-ni Serdar Şarif halifalarymyzdan miras galan aýdymlaryň birini ýerine ýetirdi, gowy çykyş etdiň. Sana üstünlük arzu edýän şunky parlak gelini ýeňiş kazanmagy arzu edýän. Mehriban ýeşler, hormatly tomoşaçylar, biz de baramyz dowam edýäs. Parahadaga arzuwlar üçin köp sag bolsun aýdýas. Elbetde Parahat Amanurdiýew halifalarymyzdan miras galan aýdymy täze rowuşda uly joşun bilen ýerine ýetirýän biziň meşhur estrada ýyldızlarymyzdan biri. Ýöne şu ýerde ýylyň parlak ýyldyzy diýen göçmen şana münasip bolan ýene bir estrada ýyldızymyz Rüstem Halifa söz geçirýär. Rüstem söz sizden başlysyna. Assalamu alaykum mehriban halifalar, kardeşler. Ine şu gün ýylyň parlak ýyldyzy atly, şowhully, buýsanyrjy bäsleşip geçýär. Enha şu gün hem ine toy bayramlarda da Türkmen halkynyň öňünde de bir näme bir uly döwlet çärelemizde de uly şahatlyk şowhun bilen çykyş etýän öz inimiz ine Serdar Şarif hem özgedegine çykyş etdi. Halkyň arasynda söýüp dinlenýär. Gahrman arkadağymyz, arkadağly Gahrman Serdarymyz biz ýaşlar üçin halifa şägirdlik ýoluny dowam etmek üçin uly mümkinçilikler döredip berýär. Halifalar daragyt bolsa biz hem şahalar bolup durýar. Serdar inimize de şu bäsleşikdi hakykatdan münasip görüp şu ýylyň parlak ýyldyzy bolmagyny tüýsürüňden arzu etýän. Bize şu mümkinçilikler döredip berýän milli liderimiz Gahrman arkadağymyza, arkadağly Gahrman Serdarymyza tüýsürekden köp sag bolsunuz aýtýas. Geçip gelen täzil bayramyny gutly bolsun. Serdara da ýene bir gezek şu bäsleşikde üstünlük arzu etýän. Gutly bolsun. Halifalarymyzdan miras galan aýdymlar, mehriban adamlar dillen dillere, nesillen nesillere, dögürden dögürlere geçip, elbetde Rüstem ýaly, Serdar ýaly şägirtden diline täze joşun bilen, uly huzu bilen ýanglanýar. Elbetde Rüstem Halifa, Parahat Amanurdiýew köp sag bolsun aýdýar, arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Şonuň da sarpaly Gahrman arkadağly Gahrman Serdarly ýurdumyzda hemişe üstünlük ýaranyňyz bolsun. Köp sag bolun, menem özgedegimde yetip gelen täzil bayram bilen ähli sunnat işgärlerini, ähli halifalaryny tüýsürüňden gutlaýan biz ýaşlara şular ýaly anam bildiren üçin Gahrman arkadaly Gahrman Serdarymyza köp sag bolsun aýdýar. Canlar sag, belent başlar aman bolsun. Ýurdumyzda toýlar elmedama toýlanyp dursun, täziliňizden gutly bolsun. Arzuwlar hasyl bolsun. Serdar size üstünlük arzuwlap sahnamyzdan ýoldaýar. Köp sag bolun. Edil vatandaşlar, mehriban tomoşaçylar, ýylyň parlak ýyldyzy 2024. Aýdym sadly bätleşigimiziň jemleýiji tapgyry dowam edýär. Häzir bolsa? Jemleýiji tapgyryny bolsa ahyrky jemleýiji bolup çykyş etjek aýdymşyny sahnamyzda çağırmak üçin kardeşlerime de biz söz geçirelim. Parlak ýyldy, ýylyň
parlak yıldızı, parlak yıldızı, yılın parlak yıldızı. Ediydileşler, hormatly watandaşlar, hoş geldi. Ene bäsleşigimiziň jemleýiji pursatları hem golaýlak gelýär. Bäsleşigimizde sahnamyzda jemleýiji bolup çykyş etjek aýdymçymyz, ýaş tekinli aýdymçy gyýdymyz Gowhar Hajymuradowa. Gowhar bayramyňyz gutly bolsun. Hoş gördük. Sağ olun. İlkinji nowbatda ulikiçi ählimiziň sabırsyzlyk bilen garaşýan Täze bayramynyň ýetip gelmek münasibetli bütün türkmen halkymyzy, gahrman arkadamyzy, arkadaly gahrman serdarmyzy tüýsüregimden gutlaýan. Köp sağ olun. Bugün Gowhar Hajymuradowa her bir dörüjülük işgäriniň, her bir syn gudusadynyň ýüregi joşýa. Ýerine ýetirji bolmakmy ýa diňleýiji bolmak has köp ýaraýar. Elbette iksem ýaraýar. Ýöne öz ýürek buýsanjymy halkyň öňüne çykyp eserlerimde beýan etmek elbette men üçin has ýakyn. Demek ýerine ýetirji. Elbette. Onu siziň ýerine ýetirjek aýdymyňyza bide tomaşa edýän mehman ildeşemizem garaşýandyr. Baş üstüne Gowhar sahnamyz size garaşýar. Parlak yıldızı, yılın parlak yıldızı, parlak yıldızı, yılın parlak yıldızı. Dünya nurun saçar Türkmenin balti, milli sumgutumu eleme yağti. Barhauda bar yar dostluk yolları, doğunluk bebe yer ulu sileri. Akbalta gel kuzuğun yaş, gel taza gel kalbim dünya saç. Parlasın vatan bayrağı, coş devrim coş aydım aydalı. Gowhar Hajymuradowa köp sağ bolsun aýdýas, üstüni gardy edýäs. İkinji aýdymyň bilen dowam etseň, tomaşaşlarymyza miýleşen bilen diňlärler ýaly. Ulu howeslen. Asmana yıllı olun, aydın mukam tadımda, gelipdir men üçün dolun, nurlu günüm alnımda, ıkbalımı bağlap sana edim
bata varyan aydım aydıp süzühine edim edim bata varyan yüreğimi berip sana edim edim bata varyan vah söyleyen deyip geldim bana edim edim bata varyan edim edim bata varyan asla yüre bata varyan Köp sağ ol Gowhar. Mahmal owazyna mail bolup hemme dinleýijilerimiz, tomaşaçylarymyz şatlykly şowkunly el çarpışmalar bilen garşalylar. Ýöne häzir edim bilen sen parlak ýyldız bolmagy üçin biziň hormatly mihmanlarymyzyň berjek bahalary ören wajyp. Häzir dabaramyzyň şu ýerine bolsa, ýagşy arzuwlary, halipa maslahatlary hemde bayramçylyk arzuwlaryny beýan etmek üçin Türkmenistanyň gahrmany Gödel Şaglywa söz geçirýär. Gödel halipa, bayramyňyz gutly bolsun. Şu watanyň oyunu, rahatlygy, abadlygy, asyldygy hemme zatı deňýändir. Şoň üçin aýdymly, mukamly, owazly dünýäňde döneýin. Arkadagy terdarymyzyň, gahrman arkadagymyzyň cansa başlar hemise beýik bolsun. Gaşap ýör milletiň toýlugyny berle. Balkynyň boýuny boýuňa deňle. Diýendirin sütänleri edýärler. Güler gowunum, gurban sana watanım. Ýene döwür gerek. Agzyr ýaşaýan halkymyzy, gahrman arkadagymyzy, arkadagy serdarymyzy täze ýyl bilen gyzgynlykdýar. Gödel halipa köp sağ olun. Ýagşy arzuwlaryňyz üçin häzir bolsa söz nobatyny Türkmenistanyň gahrmany Saryk Babaýewa geçirýär. Hormatly adamlar, şu günkü bäsleşik gaty gylykly geçdi. Hemmeňizde de uly üstünlikler arzu edýän hormatly arkadagymyza, arkadagy serdarymyza köp sag bolsun aýdýan şanlar sag bolsun, ömürler uzak bolsun, täze ýylyňyzam gutly bolsun. Muhammed Araz ine bätleşigimiziň tolgunlarjy pursadam ýetip geldi. Häzir dawaramyzda ýylyň parlak ýylyzy 2024 bätleşigine gatnaşjylara höweslendirji baýraklar gowşurmak üçin Türkmenistanyň ýaşlar guramasynyň merkezi geňeşiniň başlygy Ýazpolat Nurpoladowich Keriýew hormat bilen sahnamyza çagyrýar. Şeýlede Türkmenistanyň gahrmany Saryk Babaýew hormat bilen sahnamyza çagyrýar. Höweslendirji baýrakly orna münasip bolan Şamrat Artykow, Gulcemal Tayliýewa, Leylim Mämmedowa, Hemra Orazmuradowich Nuriýew, Selvi Kakanowa, Bägül Maşadowa, Mehriban ýylaşlar, hormatly tomoşaçylar, bätleşigimiziň tolgunlarjy pursatlary dowam edýär. Häzirim ýylyň parlak ýyly 2024 bätleşigimiziň jemmeji tapgyryna gatnaşy zekinli aýdymçylanmada baýrakly orunlary gowşurmak üçin Türkmenistanyň gahrmany Gödel Şaglyewany sahnamyzda garşyladyk. Mehriban ýylaşlar, hormatly tomoşaçylar, ýylyň parlak ýyly 2024 bätleşigimiziň jemmeji tapgyryna 3-nji baýrakly oruna münasip bolan Türkmengaz döwlet konseriniň işi iýmeti öpçünçüligi we hyzmatlar müdürliginiň medeni işgörlik merkeziniň galkynyş folklor toporunyň ýokary derejeli artisti, vokalisti Gowhar Hajymuradowa münasip boldy. Ýylyň parlak ýylyzy 2024 bätleşigine
Bayraklı ikinci orna nasip olan aydımçı, Ahal Velayet Medeniyet Merkezi'nin Estrada Orkestrinin ikinci dereceli artisti Sadanı Şatlık Beşimradoviç Gurban Nazarov nasip oldu. Yılın parlak yılda bäýteşigimizde birinji orna munasip bolan Türkmen Döwlet Medeniyet Institutunyň Meden Miras Fakultetiniň seper höwetçiler aýdymsal toporuny döretmek we dolandyrmak taýýarlygynyň uğrunyň ikinji ýyl talibi Şarif Serdar Turanoviç munasip boldy. Ýeňşiňiz bilen tüýs ýürekden gutlaýas. Hormatly mehmanlar, ediz tomaşaçylar, Muhammed Oradyny şu günkü ýylyň parlak ýyly 2024 bätleşigimiň iň şatlykly, iň şowhunly, iň tolgunurjy hem dawaral pursadam ýetip geldi. Elbette behriwanlar, ýylyň parlak ýyly 2024-nji ýylmyň parlak ýyly adyna göçme nişanynda munasip bolan Türkmenistanyň Döwlet Medeniyet Merkeziniň Mukamlar Köşküniň Estrada artistler toporunyň birinji dereceli artisti, vokalisti, ýylyň parlak ýyly. Ýylyň parlak ýyly. Ýylyň parlak ýyly durdy. Parlak ýyly, ýylyň parlak ýyly. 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 2024-nji ýylymyň parlak ýyly durdy. Gadanan üstünüňiz bilen tüýs ýüremizden gutlaýar. Elmadama şeýle sunuňda sarpaly, gahrman arkadagly gahrman serdarly ýurdumyzda munnun meýlägem ulul üstünlikleriň ýaran bolmagyny tüýs ýüremizden arzuw edýär. Ýeňşiňiz gutly bolsun, bayramyňyz gutly bolsun. Elmadama ogadon ýurdumyzda, azuwda watanymyzda hemişe bagtdan paýly, syýlagdan serpaýly bolup gezmeňiz arzuwlaýar. Indi selbi durdy-ýyfyň ýüregi joşuny arzuwlardan doly mümkin bolsa durdyň arzuwlaryndan bir eşitsek. Biz näil üstünlüge ýeten bolsak, gahrman arkadaly gahrman serdarymyň saýasynda ýetdik. Maňa anam billereňizde köp sag bolsun aýdýan anamyň gollar. Gahrman arkadaly gahrman serdarymyň janlary sag bolsun, ömürler uzak bolsun. Tutýan il ýurt bähritli tutumly işler elmedama rowaj alsyn. Gahrman, mehriban arkadagymyň saýasynda, arkadagy serdarymyň saýasynda ýylyň ýyly üstünliklere beslenýär. Goý geljek 2025-nji ýyl üstünlikli ýyllaň biri bolsun. Gahrman arkadagy gahrman serdarymyň janlary sag bolsun, ömürler uzak bolsun. Tutýan tutumly işler elmedama rowaj alsyn. 2025-nji ýyl bilen ähli türkmen halkymyzy tüýs ýüregimden gutlaýan Goý Türkmenistan döwletimiz gahrman arkadagymyň saýasynda, arkadaly gahrman serdarymyň saýasynda güllesin, gül açsyn. Täze ýylyňyz gutly bolsun. Mehriban ýyleşin. Parlak ýyly, ýylyň parlak ýyly. Parlak ýyly, ýylyň parlak ýyly. Mehriban tomaşaçylar, hormatly mehmanlar, Muhammed Orad. Ine bugünkü günde toylar toýulaşýan ediz diýarymyzda ýene bir ýatdan çykmajak şanly wakan şaýady bolup. Ýylyň parlak ýyly 2024 bähteşigimiň mehriban ýyleşler bugün zemlemlendi hemde 2024-nji ýylymyň parlak ýyly saýlandy. Hemde başga da bir näçe zekini estrada ýyllarymyz ýeňişi ornlara munasip boldular. Ýeňişi ornlara munasip bolan ähli estrada ýyllarymyzy tüýs ýüremizden gadanan üstünlikleri bilen gutlaýar. Mundan meýlägem aýdymsal, sunuňy däleminde ulul üstünlikleriň ýaran bolmagyny tüýs ýüremizden arzuw edýär. Şeýle dawaral pursatda türkmen halkymyzy asuwda ýurtda bagtyar watany toýly günni ýaşadýan türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadagy gahrman serdarymyň janlary sag, ömürleri uzak, belent başlary aman bolsun. Şu şatlykly pursatda türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadagy gahrman serdarymyzy
ähli türkmen halkymyzy yetip gelen täze ýyl bayramy bilen tüýs ýürekden gutlaýar. Yine de oğudun yurdumuzda, bagtyar watanymyzda toýly günlerde duguşýança hoşta bolun, täze ýylyňyz gutly bolsun. Yaşıl tuğun keramatları parlasın dünyanınla. Ömür bakın eskin tutsun avrayın arşın benimle. Seni erler mertler vurdu yine şonor bilen doğan melhem olur müngur derde temiz kovan. Türkmenistan evi diyar, sen boynunda bir bahtiyar. Arkadanın yolu bilin, ömür var ya yurdumu var. Türkmenistan evi diyar, sen boynunda bir bahtiyar. Arkadanlı sirdarmız bilin, ömür var ya Türkmenistan. Arka dağlı serdar bilin, arka dağın kurun yolu. Her var Türkmenin ocağı, Akbak'tan kurulun yolu. Seni erler mertler vurdu yine şonor bilen doğan melhem olur müngur derde temiz kovan. Türkmenistan evi diyar, sen boynunda bir bahtiyar. Arkadanın yolu bilin, ömür var ya yurdumu var. Türkmenistan evi diyar, sen boynunda bir bahtiyar. Arkadanlı serdarmız bilin, ömür var ya Türkmenistan. Türkmenistan evi diyar, sen boynunda bir bahtiyar. Arkadanın yolu bilin, ömür var ya yurdumu var. Türkmenistan evi diyar, sen boynunda bir bahtiyar. Arkadanlı serdarmız bilin, ömür var ya